Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günleri gepleşimizde men Sehra dowam etdirýärin. 15-nji oktýabrdan başlap Türkmenistanyň döwleti degişli idara kärhanalarynda işleýän işgärler özleriniň dinç günlerinde, ýagny her ýekşenbe güni tomoşa çökmünde at ýarşlarynyň geçirilýän aýlawlaryna mejburi barmaly edildi diýip Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri habar berýär. Neşriň Daşow şäheriniň bir mektep müdirine salgylanyp 16-njy oktýabrda beren maglumatyna görä aýlawlara barmakdan ýüzöwrenler desine işden kowulýar. Şeýle-de ýolbaşçylar keselçilik ýa-da maşala ýagdaýy bilen islenlik degirli sebäbide oňoýsuz jogap berýärler diýip neşir muallimlere salgılanýar. Şoňa meňdeş maglumatlar Türkmenistanyň gündoğu regionundan hem gelip gowşýar. Mektepleriň birinde pensiýa ýaşyna ýeten denany aýlawa uğratdylar. Ol 3-nji derejeli rak ketelinden ejir çekýär. Onuň elinde medisina hatlarynyň ählisi bolsa-da, ony hem ýerden saat 7-de aýlawa barmaga mejbur etdiler. Bu çäre saat 10 töweregi tamamlandy diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Bu maglumata Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hem tasdiklap, ýurduň Balkan, Lewap we Daşow welaýatlarynda döwlet işgärleriniň ençemesiniň şol sanda muallimleriň, lukmanlaryň, şepaat uyalarynyň öz resmi dinç günlerinde aýlawlara mejburi alınıp gidilýändigini aýdýarlar. Adamlaryň öz isleýini bilen barjakmy, barjak bilmi, onu öwrenýän, hawalýan adam ýok. Aýlawlaryň her bir 3000 tomoşaçan etlenip bina edilen aýlawlar. Şol 3000 tomoşaçyn orta hasap bilen 2500'li öňünden düzülen sany wesasyny hukmany aýlawa barmaly adamlar. Oýany şolun içinde şeýle idara kärhanalaryň işgärlerim bar, ýene beýleklerim bar. İl agyndan şu 3000 adamyň 6dan birini ol öz meýline, öz isteýine görä barýan jan köýürler doldurýar. Barmaly tomoşaçyn jan köýürüň 65 bölümi bolsa, öňünden düzülen sany istifa ýasasyna ertilýär. Dip aşawatly ýazyjy we Syynç Amanmurat Bugaýew welaýatlardaky aýlawlarda at çapyşyklaryň geçirilmegine jogapkär işgärleriň käbirine salgylanyp gürrüň berdi. Adynyň efirde agdalmazlygyny soran bu jogapkär resmiler güýzkü at çapyşyklyk diýilip atlandyrylýan ýarşlaryň garaşsyzlyk bayramy geçýänçä her ýekşenbe güni dowam etjekdigini aýdýarlar. Şeýle-de olar tanawlaryň düzülip döwlet işgärleriniň at çapyşyklara mejburi gatnaşdyrylmagynyň sebäplerini bu ýarşlara tomoşa etmäge isleg bildirýän adlawy bilen baglanşyklydygyny belleýärler. Telewizionyada görkezilende aýlawlar dol bolmaly. Şol sebäpli welaýat şäher häkimleri bize her idaradan plan çadamy çagyrmaly görkezme berýärler. Bizem şol görkezmäni ýerine ýetirip, sanawy degişli idaralary uradýarys. Olaryň mejburi tomoşaçylary bizi uradýarlar. Dip Daşowdyň aýlawynda at çapyşygy guramalaşdyrýan jogapkär resmi aýtdy. Galy bersede Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan Daşowly we Balkanly käbir muallimler aýlawlaryň welaýatlaryň administrativ merkezlerinden adyndan 10 kilometr uzakda ýerleşýändigini we bu ýere döwlet tarapyndan ýörite awtobus gatnawlarynyň ýola goýulmandygyny aýdyp, döwlet işgärleriniň aýlawa barmakda we ýygyna gaýtmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzüýiz bolýandygyny nygtaýarlar. Belläp geçsek, bu Türkmenistanda büdjet işgärleriniň şu günler gatnaşmaga mejbur edilýän diňe bir çäresi däl. Sentýabr aýyndan bäri Lewap, Mary we Daşow welaýatlarynyň döwlet idara kärhanalarynda işleýän käbir işgärler iş wagtynda paýta ýygmaga mejbur edilýär. Olaryň käbiri bolsa öz ýaşaýan sebitinden 300-350 kilometr uzakdaky ekin meýdanlarynda paýta ýygmaga we şol ýerde giýjesi bilen galmaga mejbur bolýarlar. Döwlet işgärleriniň ýene bir bölegi bolsa 27-nji oktýabrda garaşsyzlyk gününe bagşlanyp geçiriljek bayramçylyk dawaralaryna görülýän köpçülikliň taýýarlyk çärelerine çekilýärler. 2-nji oktýabrda başlanan marşirowkalary döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärler şol sanda muallimler, şepaat uyalary, lukmanlar we welaýatlaryň drama teatrynyň aktyorlary gatnaşdyrylýar. Ýüzlerçe adamyň gatnaşmagynda geçirilen bu taýýarlyk çäreleri öýlen saat 3-de başlap, giçlik saat 6 töweregi tamamlanýar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bayramçylyk çäreleriniň uly şowhun bilen bellenýändigini tekrarlasalar da, bu taýýarlyk çäreleriniň näçe adamyň iş, okuw we din jalşy wagtyny alýandygy barada kelam agy söz aýtmaýarlar. Şeýle-de işgärleriň, okuwçylaryň we studentleriň ýurtda geçirilýän köpçülikliň çäreleri mejburi gatnaşdyrylýandygy barada da mesele gozulmaýar.